Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanymyz sorapdyr. Owadanlyk üçin keypine howlulla it saklasaň bolýarmy diýipdir. Musulman doğanlar dinimiz İslamda keypine it saklamak bolmaýar. İslamda belli bir sebäbe görä it saklamak bolýar. Ol sebäpler a üçin bolup biler, çopançylyk üçin bolup biler, ýa-da ekin meýdany howluny garawullamak üçin bolup biler, ýa-da serhet goragyny ýa-da polisleriň gözlegi üçin ulanýan itler ýaly belli bir maksat üçin bolsa, İslamda it saklamaga ruhsat berilýär. Emma İslamda keypine it saklamak bolmaýar. Bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Buhari, Müslim hadis kitaplarına we başga da hadis kitaplarda kän hadisler gelýär. Misal üçin delil hukmuna şolaryň birini aýdyp geçsek, Sahih Müslim'de Ebu Hurayra radiyallahu anh'tan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men iqtana kelben leysa bi kelbi saydin wala mashiyatin wala ardin فإنه ينقص من أجره قيراتان كل يوم." diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim awutynyň, çopanetinden, mellek ekinitinden başga maksat üçin it saklasa, her gün sogabyndan 2 qıyrat kemeler diye. Qıyrat diýen musulman doganlar bu hadisi düşünýän ulamalarymız, Sahih Müslim'iň şerhinde, Sahih Buhari'ň şerhinde düşünýän ulamalarymız diye Allah'ın gatyna belli bolan bir mukdar diye ölçek qıyrat. Yani hadiste aýdylýar, sebäpsiz it saklayanlaryň sogabyndan her gün kemelip durjakdyr diye. We öýüň içinde musulman doganlar it saklamak bolmaýar. Hatta diýil belli bir sebäbe görä it saklayan. Howluny goramak üçin, ekini mellegi goramak üçin ýa-da aw üçin belli bir sebäbe görä it saklanda da öýüň içine it salmaly däl. Käbir adamlar bar da bilmeýän üçin, düşünmeýän üçin itini bagyna basyp gujaklap ýa bolmasa öýde halyň üstüne gezip ber. Öz ýaşaýan öýüne it salýarlar. Şol musulman doganlar dogry däl. Sebäbi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Majah'da gelen hadisinden misal bersek, misal üçin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anh'tan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnel melaikete la tedhulu beyten fihi kelbun we la sura." İçinde diýär it we surat bolan öýe diýär perişte girmez diýär. Yani ulamalarymız diýär rahmet perişteleri girmez diýär. Rahmet perişteleri girmez diýip aýdýar. Şonuň üçin näme musulman doganlar, näme it saklajak kişiler şu zatlara näme dikkat etsinler. Elhamdülillahi Rabbil alamin.